Enem pahir her gezek nahara hökman bismillah diýip başlamaly. Doýan soň şükür edip tewir galdyrmaly berk tapşyrardy. Şeýt sektaçagyň bereketiniň artjagyna aýdardy. Däk kürekli adamlaryň çynlygy nesihatlary ilmi dama bizde aýdgalary. Düşünürşi sehel tapawut bolsa-da, olaň aýdýanlar aslynda gaty dogrudur. Ýogsa da halipam. Şükür edilenine nigmat näde köpelýär? Men şunu bilesim gelýär. Kadar nigmatyň eýetini ediler. Şeýlelikde her nigmat eýetine bar. Şükür Allah Taala bilen atmışdyrýan ýoldur. Ansan ebedilik ýoluna bolan üçin eýe bolan her nigmatyny muktaryna seretmezden onu ebedilik ady hataplar. Şonu nigmatlar bilen dost bolar, içkin bir ýürekdeşlik eder. Aslynda şükürsiz nigmat näçe köp bolsa, ebedilik arzuwlaryny kanagatlandyrmayan üçin ansan mydama närazy. Ol bu dünýä bilen mydama göreşik eder. Şeýle ýagdaýda niçe az nigmatly saçaklar şahatlygyň sebäbi bolýan bolsa, dörli nigmatdan dol saçaklar bolsa, agdalylygyň gamçysy bolýar duraberýär. Aýryja şükür eden bolup geçen wakalary da şol nazar bilen garar. Şükür eder. Hem baýlykda, hem garyplykda şükür etmek üçin sebäp tapar. Durmuşda bereketli we manyly ýaşar. Yerin soň halipa şükür etmeýänler şükürü unudan garyp bukara bolsa, baýlyk bolýlygyny isler. İsleýän zatlar bilen synyk ediler. Eger baý bolsa, mal mülküniň hemişe artmagy bilen ýüregi daralar. Elmi dam synalar ýa-da hemmetini ýitirer. Ýene de synalar, garyplyk bilen synalar. Onu ondan eline baryn edip işlenden soň näme bolsa da razy bolmaly. Men üçin haýyrlysy şudur diýmeli. Ebedilige giden ýollu, dünýä durulgysyna agyr kynçylyklar bilen gelen şükürsiz nigmatyň tükeniksiz azabynyň we ejriniň bardygyny unutmaly. Ýöne biz adam, hemmemiz onu diýär. Nesihatyň nähili peýda etseger? Nesihatyn peýdalar welin ýöne käwat bir bela müň nesihatdan peýdaly bolýar. Düşünükli, ýagny bir iş bar da. Hawa. Bolonna Allah ýardam etsin. Hoş geldi. Allah garipleri himayet etsin. Öýsüz garda çäre tapsyn. Hawa. Ýöne her gapyny kakmaňam öz usuly bar. Allah jan gapylary usulyna laýyk kakdyra bersin. Acıktın mı? Doğruyu aýtsam, menem gata acıktım. Assalamu alaykum. Yiyecek mi? Görmek bolýarmy? Pul nähil gowdat? Ol adam äkli mümkinçilikler berýär. Belki bir gün senem baý bolardyň. Bele wagt bir ýetdiresi ýokla. Men doglamda oturup durun. Bal men ýüzüne gülüp bakmandyr. Vay bolanmalsak bagtly bolarmydyk? Pikir etip gör. Yumşak düşügiň kızgın çöregiň bar. Daşyňda hyzmatkärler wah. Wah pol, sen nähil güýçli. Bagtam gowlugam hemmet sen bolanda bolýar. Neyse. Bolýar. Her näme de bolsa dinlediň. Sag bol. Sag bol.
Diýmeýin niten. Bolar açaçan tarap goýluk edýärler. Talat okay üp arsa çykarýarlar, bir bolsa ýere sokýarlar. Alo. Men sana talat okaýym bir hepdelik maksatnamany öwrenmedim sana. Duşak adamın näme diýen bolsa ber. Ondan köp agda satyn almaly biz. Samsyk. Men näme çyň bilýän? Men olara per bermen. Şu kelle var, şu kelle. Şu kelleň içine näme bilen bardyny olar bilen ok. Gaty biletim gelýär Mesut. Şo kelläň içine biziň üçinem käbir zatlar barmy? Akşam Emre'nin doğulan gününü bellemekçi. Nerede bellerdi? Hey pikir ettinmi? Yer näme diýjek bolýar? Nemen ne de çağalar hakda bir jigen pikir edin. Samsyk gurrun etme Nezla. Kim üçin men giýjem günni dedi bişýäne? Kim üçin pul gazanýar? Seň üçin. Bilece bolmasaň näme peýdasy bar? Çağalara pulun däli sen özüň gerek. Sen yetim önübessin. Muň näme digin sen gowulýan. Senem çağalaň şeýle ýaşamagyny isleýär nersiňe? Hazırlan. Çağalar siz taýarmy? Bireyem, men... Oglum, näme üçin takawlat durdyň ha? Ferhat, jigiň senden kiçi ýöne senden akylly. Mesut, çağalar deňeşdirip durmasana. Olar dogan ahyryn. Durmuş agyr. Ýaşaýyş geçirimsiz. Ol dogan gardaşyň bilmez. Gerek bolsa kakyňym tanaman näsin? Bolmasa durmuşdan depelek geçer. Efendim? Howe Cezan. Bolýa Ayday. Buyurun Aýdy beriň, size näme gerekdi? Biz Refika hanymy görmäge gelipdik. Oň habar bolmaly. Hoş geldiňiz. Siz şo çağalar dämi? Berekella. Ýokda çağalar diýip eşitdik. Geçin. Refika hanym içerdedir. Oğlum Mesut, bu çağalar sen işin gutararına garaşıp bilmede. Giyeceğe kalsak çağalar kışın içinde kıyınığına kalarlar. 15 çağa kömek edip bilmesek bolma da. Bolar oğlum, hem işe bolya diyen, mıdama da sana koyyan. Oğlum, ol ünkü ayın kıdık, köp vakt yitirdik. Koy onu. Men garaşarın, yöne bu çağalar garaşıp bilmedi. Ertir şu iş bitəymel düşündün mü bana? Hoş geldiniz çağalar, hoş geldiniz. Hoş gördük. Refika hanım bize de kömek edeceğiniz eşittik geldik şeylemi? Doğru çağalar. Allah'ın ruhsadı bilen ehli gerek zatlarınız alınar. Çocuklara Çağalar bolun, giyeceğe galyat. İhsan nerede? Cenap, Ihsanyň ogly sırkawlapdyr. Şoň üçin ol Şu kapıda elmadamı gorapçylar bolmalydymy mi ha? Men size näme üçin pul töleýän? Näme üçin? Näme gijak alýan? bagyşlaň. Oglum agyr syrkaw menem size. Bu ýerde işlemeli. Bu ýerde haýır takabet ýeri ýok. Ýöne agam oglum. Sen işten boş. Sana geçirimli edi bilmen. Bu ýalňyşa gözümi sok, ýerinden beýliklerim geler. Beýtmeň agam. Haýyş edýän. Men bir işe mätäç. Haýpyňyzy edin. Oglumy haýpyňyzy edin. Ogluň aladasyny edýän bolsaň gijak alman lälekiniň. İhsan, maňa da hiç kimiň nefsi agyryn ok. Meňim hiç kimiň nefsim agyrmaz.
Sağ olun. Allah yalkasın. Gaty minnetdar. Han çağalar gaýdalyň. Sağ olun çağalar. Sağ olun. Bir zat boldymy Refika hanım? Men bilýän. Mesudum bir işi ýene de soňa goýar. Ulagym taýyndan oglumyň ýanyna gitjek tez bol. Bolýa hanım. İyi günler. Sağ olun. Arma wöri. Bar bol. İş tapylmandyka. Ulaglary gorun, töwereler salaryny ýük taşar. Bilemok. Men işe täze geldim. Barha joýundan torak gör. Ol dukanyň içindedir. Sağ ol. Buyurun efendim. Haydi verim. 100 miňlik benzin aldım. Berem şular var. Şundan alayım. Bolýa. Depoyu doldur. Bagda olur. Bolýa. Neden bekliyorsun? Näme garaşýar? Tiz bolýar şoňa? Bolýa. Tizrek bolaýdyň. Boragym bo. Ehliyeti. 50 miňlik benzin berem şular. Şundan alayım. Näme gerek dogon? İş tapdyrmandyka. Yok, iş yok. Näme iş bolsa etjek? Handa on tizrek bol. Men howlgan bol. Näme? Men ulag ýuwaryn. Getir Meli getirmeli bolsa onu hem ederin, näme buyursaňyz? Sen mysalyňa bir heret. İş ederlämeň näme o sen? Şu taýda pulum açrana dälir. Burada Yok, berde iş saat yok. Cüyüňe salan bolaymy? Sen Beni orladyň. Sen alan bolaymy? Ay, näme? Men alamok. Doğruýy aýt, sen aldyňmy? Men alamok. Näme etdiň? Bolay näme etdiň? Men işta dedem okko. Pullary berdiýän bolmasa gümüň çeker şu taýdan. Bolbatym. Men alamokko. İşta da alamok. İşte öýtüz öwdarsyz. Köçüde ýaşaýanym bolsam, aç bolsamam. Men ogry däldirin. Bir dakika. Hani bir mınçyk. Uy berde kene. Senin dost puluňa berkirek bol. Diýgüne adamy diýbilen adyň diýdiň. Dinleýän eje. Alyo, Mesut. Men şerekete barýan. Ejejan, bilýän men hiç sady elim degen o. Saýlawlaň öň tyrasy, saýlawy kun galy. Entik bir saýlanaýna. Mesut, maňa deşli pul ullanýansyň. O pulla meňem hakym bar. Sen saýlawlardaky ýeňişiňden çağalaň bilim men üçin has ähmiýetli. Bolýa eje, bolýa. Bu barada soň arkaýyn görüşürüz. Ne oluyor? Hem bolýa. Bilmedim ağam. Sana näçe de gaýtdym şu ulag barlap dur diýip. Näme üçin aýlyk berýän men sana?
Näme bolýar? Biz bilen gidersin, ýör. Ne oldu? Näme bolanyny bilemok. Kellem urdular. Arkamdan gelip vurdular. Yüzüne görüp bilmedim. Mesudaga näme etdiler ki? Oğlum nerede? Refika hanım. Oğluňuzy alyp kaçypdyrlar. Alo. Hawa. Mesut Bayrak nerede? Nerede? Alo? Siz kim? Oğlum ne ettiniz? Alo, Mesut oğlum kovmun. Gowaja alet etme hiç tat bolanok. Ýöne men nirde dedim bilemok. Ece, saýlawlardan öň meni halat et Ece. Ece. Bor. Ne olacak? Näme bolarka? Allah can. Tagaman oğlum bize gowuşur. Maňa bir çykalga görkez. Men kömek etmegime garaşýan çağalar deňiz emre gelinim bular näder? Bu megerem diňe saýlaw sebäpli gurulan dudok bolmaly. Birden Mesuduma bir zat bolaýsa. Ey Allah can. Allahcan. Aşlykdan, kimtidilmeden bidar bollum. Beýle ýaşanymdan. Ýaşamanym gowy. Bir gedecik ýekecek mümkinçiligim bolsady, beýle bolmazdy. Bolmady. Allahcan, meni bagyşla. Çydap bilem o. Men ki kutardın ne? Allah yalkasın oğlum. Sen beni halat ettin. Sağ ol. Ey Hudaý. Hiç zat bolmady dämi? Senem Allah yalkasın. Gowmasyňyz? Allah gorady. Oňat Hudaýa şükür. Ehtirenni. Bolly. Inna ayrışak. Gürrümsiz ayrılışyaz. Çağalan bir menne galar. Bol fayla. Çağalarım menden ayrma. Olar bir-birinden ayrma. Beýtme ýalbarýan, beýtme. Şeýitmedem ikine mitirersin. Bol fayla diýen. Ay şey diýen. Maňa saýla diýme. Çağalam. Oğlum. Sen. Hawa. Üstü başım kır. Köçede ýatyp durýan. Açdysız. Ýöne maňa betip gyýyser etmeň. Men ogur däl, günah işemedem ok. Murat. Siz men adym nerden bilýäňiz? Sen. Hawa, bu sen ahry. Oğlum. Şu pursada bütün ömrüme garaşdym. Şu pursada üçin ýaşadym. Dur. Bak, Seret şu surata. Bu çağalan bir sen.
Annem. Men seni ejeng. Babam beni Kakan men taşlap gidenini ýany bilen senem alıp gidipdi. sonra çok Seni son köp gözledim ýöne tapıp bilmedim. Men Ben de arı. menem gözledim seni. Kakam ölüp köçede yaşap başlanımdan soň kän gözledim. Gaty kän gözledim, soň tapyp bilmedim. Ahiri meni gözleýän näsin öýdüp goýup boldur etdim. Oğlum. Oğlum. Seni bana Allah iyi verdi. Ey Allah can. Sen şerin içinden hayır yaratıp bilyen. Gelmen yanıma. Gel hani. Yaşul nirdi? Nire gitti? ilgilenemem. Ünfen vermeyenler. Yürü gideli. Hayat Durmuşda tötänik diýilen zat ýok. Azyjyk ünit berseň, bu bolaýmaly zatdyr. Her başlanyç täze bir synyň başlanyjydyr diýip bolarmy? Hawa, Onu adamın başına iş düşünne oň jogapkärçiligine äýil bor. jogapkärçilik durmuşda elmi dama bolmaly. Garyplykda da, baýlykda da. Adam hereketleri bilen diler. Allah da yaradar. Her yaradylmagy bir başlanyç hadaplasak, diýmek her işte jogapkärçilik bar da. Bu yerde iki tapawatly wakan bir nokotda birleşmesi bolup geçdi. Oğul ene oğlu synagy boljak. İnşallah olur hakyň ýoluny beýgelerler. Vah Murat. Yıllar Nece yıllar şu fırsata garaştım. Her gece düşüme girdin. Maňa biz şeýle ýagdaýda duşduk gölin, oğlum meni bağışladın gerek. Sana düşündüm Ece. Sana ananım. Oğlum, inni maňa kulak as. Biziň bir etmeli işimiz var. Bu hemmemize gowy bolmak üçin zerur. Inni men ünsüz diňle. Allah can men etmişim näme? Berde näp çykarym? Men saýlawçylary bilen duşuga taýynlyk görmelim. Kime ödün bana? Halas edin beni. Kim var? Yaşasın. Oho, kakam dowlan günüme yetişdi. Oho. İt. Agam ılga. Kakam sana näme alypdyr? Hoş geldin. Ol itini näme üçin getirdin? Sen haýwanlary ýigrenýädiň ahry. Yok, men näme? Agam ılga, kakam sana näme alypdyr? Hiç nam ýigrenip bolma. Muň owadanlygyny bir tere-de. Gözüme ananamok. Bu it men kimi? Ady näme? Garip. Garip. Gel oynaly. Ece Ferhat, ne hil gowy? Al sakla. Köp sağ ol. Tortumdan seňem paýyň oýupdym. Ýersiň dälmi kaka? Elbette ýerine oğlum. Ejem bilen ertir it ýatak satyn alar. Bugün howulla ýatsyn. Bolýa düşünçdük. Geleniňe gaty begendim. Gelmersiň öýtdüm. Gelli meni. karnım Cöllüm ay.
Mesut? Mesut? Bu yan Bir ediyanımız yanlış değildir de herne. Doğanımın yerine kol çekýän. Mümkin. Ýöne şu sebäpli onu mes çağı okuny dowam etdirer. Murat, bu çağalar beginlerimiz üçin belki Allah Mesudi tagaman bize gowşurar. Yeri Mesud'un ýagdaýy nähili? Polisiýaga aýdyp bilemdok. Ýöne öz adamlarym onu asyrynlyk bilen gözleýärler. Biziň hem Mesudi üçin diňe dilege däýmekden başga alajymyz ýok. Murat, doğunun tapılyança sen onun ehli işlerini etmeli bolsun. Kömbek edin! Hiç kim yok mu? Hey! çıkıp evine Oň öýüne gitmegine kömek etsek 200 ýerim gowy bolmazmy? Adamlar özlerini jowher saklaýarlar. Köpütem jowhery işletmäge meýillidir. Ýöne bolýan wakalar daşyny gawa berse adam jowherem oň kadyryny ýatdan çykarýar. Ýatdan çıkaranlaryň käbiri Hak Taala tarapyndanam unudulýarlar. Ýa-da doýdurulýarlar. Elbette. Käsi barlykda doýdurular, käbiri bolsa ýoklukda. günaydın. Ertirin hayırlı bolsun Mesut ağa. Ertirin hayır. İşten çıkaracak iş yerleriniz bilen häzir gürleşjekmediňiz ýa-da öýleden soň. O nähili işten çıkaracak işgärlem? Näme üçin çıkaracakmışım? Şeriketimiziň ýoly Mesut ağa. Eger häzir çıkarmasaňyz, olaň ähtiýaçnamasyny täzelemek Yeri. bolar. Bu da şeriket üçin uly çykdyjy borda. Yok bolmaz. Men hiç kimi işten çıkarmam. Ýöne agam. Yok bolmaz dedim bolmaz. Adamlar işli kösenýär. Indi men ikili ýere gazanjak bolup adamlary işten çıkarsam muň jogabyny ne edip bererim, ha? Şeýitmeseňiz bolanok. İşten çıkarılmaly adamlar eýýän belli edildi. Şeriketiň ýoluny üýtgödýän. Hey! Adam var mı? Kim var hey? Kim var? Hey! Kimsin? Adam yok mu? Bacak. Ayağım. İmdat! Kömek edin!
Yardım edin. Kömek edin ha. Kimsin sen? Kimsen? Näme gerek? Men berer ýazatym ýok sana. Maňa zat gerek gel. Ýöne sen kömek soraňa soň geleýdim. Onu kömek et de, çıkayın şu yerden. Bolany, ayağım yerbe dağırıya. Elimden foto yapış. Seni ýokaryk çekeýin. Neresi burası? Yer nire? İstanbul'a yakın mı? Gaty daş däl, 2-3 saatlyk ýol. Ýöne golaýda bir şäherçe bar. Onu tidirek, örelim men basımrak öýe barmaly. Sen şu Sen şu köçede ýazyp durýanlardan nädelsin? Şey diýseňim mor. Men belli bir salgym ýok. Üstü başyňdan bilip bol ya. Ben alırım. Dur ýödüm uýaryn. Esapralla, oň ýalam bir zat bolar, men sizeňiz duduny atyp görüň. Aýdyşyňyz ýaly edendirin, ýagynam dudunam az edip pişirdim ýöne. Harika. Bal ýaly. Tagamny noýa çorusy bolup dur. Sağ olun. Evde Tide hyzmatkar saklamak gerekmi? Sen uzakly gün öýde işsiz, ýüregiň sanokmy? Nahar tenem pişirip bilerdiň. Men hyzmatgar alarlymendim. Özüň gerek diýdiň. Hemişe ýaly her kim öz mertebesini saklamaly diýipdiň. Ýadyňa düşenokmy? Hani şuň ýaly zatlarda mertebemi saklamaly ýadyňa. Nädip şundakyn bilýäkäler ay. Isleseň äşäniň we beýlekleri işden çykaryp bilersiň. Bolýa. O zaman Onda da dolar işsiz galara. Yok bolmaz. İşletirler. Uf, men bilmedim. Hani nahar ýelin gata ajykdym. Baba. Kaka, gurlaşıp gelme. Alo, owa? Yok. Yok, näme taýynyp görüň? Hangi ders? Aýtyr resmi namalar. İncele. Seredem ok. Ýöne serederim. Bu akşam. Şu gün akşam. Ha. Doğru. Doğru. Ölürünü däldirler. Artık Soň çynem bertir. eve mi geldi? Öýü beren diýäňmi? Tamam. Bolýa. Şeýle bolsunma. Sag bol. Kaka, han bu akşam bilece oyun oynayacaktık. Yine oynamız yok mu? Oýnar oglum. Näme üçin oýnamallar? Resmi namalar näme sizden möhümmi? Senin biziň bilen oýnarsyň gerek? Çınlanam mı? Elbetde. Siz dogana. Dogandyr bilece oýnamaly. Yine sen Emre'nin utumda sen ona gıygıryan, ona samsık diyen. Menmi? Goýsan oň ýalam bir zat bolmy. Her ýeňiz goýuňyz öýtgeşik. Gaharlanan bolsam bagşly Emre. Mesut ağa, minister Janet ýagy sagyllydy. Maňa iňe gana nahar ýedirjek diýäler bular. Tizi beriň, moş bolsun. Karnım Gata ajykdym. Geleňir şu ýerde bir garwynaly. Soňam kömekçime jaňa deýin, mene kiçik birini ýeber diýip. Gel çekinme. Sag bol, men barmaýyn. Halanyň et, ödüň bil. İşten açyk bolsun. Adamın masalasına var seyret. Öllür ýaly ýenjipdirler öýdýän. Muň berde näme işi bar ka? bakar mısın? Bärik gelmezmi? Bana bir Maňa bir uwma kakmas şýany bilen göýek sewamaly. Birem gatyk ber. dalga mı? Sen näme oýun edýänmi? Iýjek dağıtlaň bagyny näetdiljek? Kredi Kart kartını. petegimden alarsyňyz. Hadi An bolun tiýdirek itiň ajy men. bakayım şu kartı. Anş petegi barlak gör. Kim bilýän ýerden alypdyr? Sen beni Sen men kimdigimi bir bilýänmi? Kimmişin? Mesut Bayrak. Şeýlemi? Mene eşitmendir. Bir petek goýupdyr.
Bir munçuk. O nägeli beýle? Şunu gör. Sen oğrumun cümürümün. Polisiýany çağırmak kam şu yerden çık. Han bol. Sen kimmişiň men çıkarar ýaly? Çıkan okşala. Bari yok bol. Gaýdy sen şu jeli gaýda görmeýin. Bar ugro. Beni hemen Men dere İstanbul'a nırxın 2 set tölerim. Yok, 3 set tölerim. Öýe baram soň. Ýanymda nap pul ýok. Bey be, 3 etti. O ne edip berjek onça pulu? Öýden alyp berýän how. Bar düşsen ay, başım bela hokçak bolma. Ontadan 5 ay diýip aýlanyp börün. Sen de işin başyndan adyk bar. Naharlanjak bolsaň o ýerde ýollaşylym bar. Ýör bilejegi ýaly. öyle Şeýitmeli boljak öýdýän. Şu musalam bilen maňa ynanýan ýok. Kaka, o düğme däl, urma üçin ýanyna düğme basmaly. Basýan bolan bolan oga. Emre, men germesen oýna hani? Görkün näde oýnamalygyny? Kaka, bu ütüň aňsady. Ilki bilen şuňa basýaň, soňam şuňa basyp urup goýberýäň. Seret gidişine. Anne. Ece, sakowlamady. Eşitdiňmi? Hiç sakowlaman gurlady. Hawa eşitdim. Oğulcugum, Ejetiniň guzusy. Çağalar. Onu siz oýna berin. Bizim kakaň bilen biraz gurleşeli. Şeýle delmi Mesut? evet. Owa. Bolýa hani siz oýna berin. Hadi yaramaz. Garagolluk edäýmeň. Gidýä. Mesut. Sen düýüp götür üýtgödüň bilýärmi şonu? Seni tanap bilemok. Öňkü kanunçul işinden başga zady bilmeýän adamdan nam nişan almandyr. Owa men näme diýeň? Sen meni allaýan. Hawa sende hökman başga biri bardyr. Muň başga düşündürşi ýok. Hiç kime gıýgyraň ok. Çağalyň ikisine de deň göz bilen garaýan. Emreň fakowlugam aýrylyp barýar. Bu näme ýerbetmi? Ýok, gaýta gowy. Ýöne adam şeýle tiz wagtda beýle üýtgäp bilmez. Muň hökman bir sebäbi bolmaly. Maňa düşünür, sen meni allaýan. Gör ýok diýen bilen oga. Näme üçin? He? Näme üçin? Men bir daşaryk çykaýyn. Ey, men garybym. Sen de Seňem ýüregiňe düşdi dämi? Şu iç gıtkınç ýaşaýyş. yemeğin de Men ýalyna hargam ýemensiňe. Seňem ýemege wagtyň bolmady. o kadar da Bay bolmak beýle bir bizi hukman adam däl eken. Şeýle dämi?
Näme gerek size? Näme üçin eýdim açyp ýördiňiz? Mesut ağa, özüňiz tapşyrdyňyz. Elmidama ýanyndan aýrylmaň diýdiňiz. Ey maňlay gara Murat, ey baýlyk diýip naladyň, alyn çydap bildiň çyda da. Tamam. Bolýa. Men öýe girjek. Sizem keypiňizde görä bolýaryň. Getir getir. Bir iyice gat soğuk ay. Soğuk, gat soğuk. Sonra da adırak sal. Selam. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam kardeş. Gelin oturun, gel. Sağ ol. Sağ olun. Karnımız Biz aç. Sizde var bolsa Alın kardeş, alın. Neden? Birden iyice ağacığın tapılır deyip alıp koyuttuk. Gel, Allah sizden razı olsun. ne hoş oldun. Neden veriyorsun? Näme üçin naharaňyzy bize berýäňiz? Soň ýere zat tapmasaňyz näme? Bu atlyň aladan etme. Allah kullaryny arsalsız koymaz. Allah'ın ruhsat bilen biz yeni de taparız. Çok sağ ol. Batı minnetdar. Aşygymdan tas çaşypdym. Ne hoş oldun. Sen gen görme. Ağacın yağdayını ağaç hat kovular. Öyle udarlı. Tağam doğulu bol bolun hemmek şehirde öğüdü yalı yaşayan röydü. Olur şeyli fikir etmediler ağaç. Garip bolma dağlı. Baba. Kaka. Okugdan tan çynnanan bir feýle hak etjekmi? Elbetde kiderin oğlum. Mektebiň öňüne size garaşaryn bolmy? Han çağılar çayıňy soğuya. Bar gonna. Sağ ol kaka. O nähil feýilge Mesut ağa. Bugün ulygynyk bar. Näçe wagtdan beri taýarlyk görüp gördüňiz. Söwda birjalarynyň başlyklarynyň saýlaw ýygyny unutdyňyzmy? Mesut ağa, aýtlaşmaň welin siz bizi howsala goýýaňyz. Han gideli. Talat okay sizden gaýş tenaat bilen baglanşyk bir zatlar soraýdy. Siz hem oňa inçe diýwarlar bilen baglanşyk wakanyatly daýyn bolýarmy? Maliýe meselesini bolsa siz şeýle de menden gowulýaňyz. Bu barada köp zatlar aýdardyňyz. Talat Okay kim? Siz näme degişýäňiz Mesut ağa? Sizin garşydaşyňyz. Taýlawdaky ýeke tek bäýetleşiňiz. Bir näçe ýyl bäri size we siziň şeriketiňizde badag atyp görün ýeke tek garşydaşyňyz da. Düşünemok. Men näme üçin Sewda birjalarynyň başçy bolmaly? Näme üçin garşydaşyň diýen adama garşy çykmaly? Bazaryň talaby dady. Erkin bazardaky bäýetleşlik diýil ýere. Elmi damat siziň diýişiňiz ýaly mertebeňizi goramak üçin Mesut ağa. Gowy ykdysadyýet meselesinde birinji sınıfyň sapaklaryny dolanyp gelmeli. Onsuzam göz gezdirmeli bir giden zatlarymyz bar. Wagtymyz bolsa az. İnan. Onanar ýalylar. Jaň etmäge de ruhsat bermediler. Bir mund gurulşynyň bilen garyp düşäýmediler. Ýöne olan kom dogry. Şeýle mutalaly birini menem vermezdim. Hatta gepirem dinlemezdim. Ençe maýdyr taýarlanýan faýlawlarma da barp bilmedim. Hani şu çayxana bir girsek? Bu saat Şu wagtlar göni ýaýlymda berilýän bolmaly. Men gatnaşmaýanyma näme diýäkäler? Hormatly mehmanlar, şugun Sewda birjalarynyň başlygy saýlanýar. Mesut Bayrak bilen Talat Okaýyň arasyndaky bäýetleşikde şugun ahyrky netije belli bolar. Häzir bolsa dalaşýar tanymal işe urlar. Mesut Bayragy bäýetleşmek üçin şu ýere çağırýan.
Ilki bilen men hormatly we gadyrly kärdeşim Mesud ağa soragym şeýle. Özünün hem aat tutulýan gaýyş senagaty bilen baglanşykly galplyk barada ol näme diýerkä? Aýtjak zadym ýok. Düşünmedim. Aýtjak zadym ýok. Eger bir galplyk bar bolsa ol ýyr ugyş äşkar bolar. Adam. Kim ol adam? Men yerime geçip meni maskar edip dur. Ençimi yıllap qorap ýören ornumy. Aklyňa sığjak zat däl. Jenap, sizin Talat ağa bilen çekilişik zadyňyz barmy? Yok, sağ bolun. Matlavatçym Recep Asalymdan ähli maksatlarymyzyň hemem işlerimiziň taslamasyny saýlawçylara ýetirer. Häzir bolsa, ruhsat berseňiz men gitmeli. Çağalar mektepden almaly. Aklyma sygan ok. Bu adam näçe ýyllap guranlarymyň baryn bir salymda dagatdy. Çağalar aljakmyşyn. Aýdan natdyr eşitdiňmi? O näme tamara ýaray dälimi? Men çağalam. Äkidin olsun, äkidin. Ne yapacaksın? Indi näme etjek? Näme derin? İstanbul'a varıp bu yalançın gözünü görkezecek elbette. Onda sagaman bar. Kardeş, Nasıl ne de baysam kam? Sağ ol. Sağ bol, kömeň üçin. Hayatımı Men kurtardın. halat etdim. Karnımı Garrymy doýurdun, Çeker ýatar ýer bulmama tap yardımcı berdin. Sağ bol. Ay, ullokan da dedim oklu. Näme durýaňyz ok, ha? Ey Allah! Ne var sanki? Anaňyzda näme bolýar diýsene? Bire doğun nire? Hiç yere kardeş, ýüräber. Towa, ýagşylygam ýakan okgular. İyi de Doğrudanam, näme üçin bilmedim ay? sanki Tamaly öz ýagdaýym şoňkudan gowýaly. Eýdine min gardaş. Selamun aleyküm. Diýdiň agar bir tynagdan geçenemen diýe. Elbette. Allah keremdir. Merhemeti aklymyň yetmejek derejesine giňdir. Şoň üçinem gullaryna tükünüksiz pursatlar berer. Dürlü kıyınçılıklar hem boleliliklerden sıyına eder. Çünkü her imtihanın kämilleşmegi ayrı halkalarda bolur. Galynly löderäni hapan çıkaran kıyınçılık çekenem bolsa näme itirer? Refika hanım, Mesud ağa size ören minnetdar. Sizin golluğunuz bilen çağılamaz hakyky bilim alarlar. Watana wepaly adam bolarlar inşallah. İnşallah. Mesud ağa, şunu bizden ýadygarlyk hökmüne kabul edin. Eden hyzmatlaryňyzy hiç kaçan unutmaz. Sağ bol gyýdym. Han çağılar gideliň, sağ bolun. Sağ olun çağalar, sağ olun. Beni Gemmek kişi maňa Mesut duruýdy ýa. Muňa çydap bilemok. Doganym haçan gelýäji. Han derri goý berjekdiler ýa. Han adamlaryň onu gözleýärdiler ýa.
Hem bu hayat Ontudan bu durmuş bana yaran ok. işte bunlar Ine şuları başımdan geçirdim. Sen aladan etjek ýakyn howslarlaň ýokmudy? Maşgalan, ejen, kakan, dogonun Aslında bu meselede men gaty bagtly. Hayır sagaby üçin ulgap beren ejem, menden howslarlyga garaşan maşgalam bar. ama Ýöne men olara howslarlyk etmäge derek, başga işler bilen meşgullanyp, işim olardan möhüm gördüm. Dogonum. Howa, biram dogonum barmyşyn. Ona ha asla hakydama da getirmedim. Kim bilýär, nireden näme işleýär? Ganym bir diýmesem başga baglanşygym ýok. babam Bir wagtlar kakamal gidip durany. Soňam ony ejem tapyp bilmedi. Doğrudan aýtsam, menem bir kän alada galmadym. Dogon diýmek baýlyk paýlaşmak diýmek. Dogon diýmek amanat diýmekdir. Dogon ilki bilen Allah'ın soňum inatan amanatydyr. Hey oýlanyp gördüňmi? Näme üçin milyonlarça adamyň içinden bir kişi insanyň dogony bolýar? Diýmek, olar bir-birine mätäşdir. muň näme baglanşygy bar? Men hiç kimi mätäş däl. Mätäş bolmayan diňe Allah'dır. Kaka, garip näme üçin gelen ok? Garip daňyl goýulmak halan ok. Ol erkilligi söýýär. Yaradyrşyň naky ýaly ýaşamak halaýar. Ýöne ol köçede atçylar biz oňa näme hil naharlar berýärdik. Ýatagam gowdy. Çağalar. Durmuşda gow tagamlardan, gow öýlerden, gow ulaglardan has möhüm zatlar bar ahry. Han çağları çerek girelim. Tawak. Kutlaýas. Saýlawda seni saýladylar. ne seçim Näme faýlawy? Başlyk saýlawy Mesutjan. Gutly bolsun. Gutly bolsun. Gutlaýan. Gutly bolsun. Gutly bolsun. Näden? Näme boldy? ben size yalan Men sizi ağladım. ben Mesut Men Bayram. Mesut Bayrak däl. Necla, meni bir munçuk dinle. Sahte Yalançy kezzap. Sen sebäpli men saýlawda ýeňildim. Kim bilýär sen sebäpli men näme çazyana galdym? Kim bilýär men nämeler ýitirdim? Samsyklar. Hemmeňi gowýan, hemmeňi. Bummalın diýen. Sen kimmişin men ýerime geçer ýaly? ben seni Men sen dogonum. Dogonum. Häzir bolun. Kaka bir zat boldymy? Kakajan. Tez kömek çağırın. Gorkul zat ýok, gylpyr derdi. Bu meni işten kowanyň üçin Mesut Bayrak. Seni işten kogdum. seni Sebäbi sen işiň oňalmadym, işiň ünsli bolmadyň. Infanyň ornuny saklamak üçin tölemeli tölegleri bardyr. Ya şol tölegleri tölerdiň ýa-da utdurarsyň. Ekdi ony. Mesut. Wezipem özüňe nesip etsin Mesut Bayrak. Men utullum. Ýöne men ýalňyşymy düşündüm. Saňa ýene bir zat aýdaýynmy? Baýlyk bilen finalmak, garyplyk bilen finalmakdan has kyn eken. Baýlyň özüň bolsun. bu ara Ýöne men saýlawda ýeňilmedim. Wah, keşke sen ýeriňe murat bolsady. Ece, bu näme diýdiň? Kakan men taşlap gidenni, iki çağamdan birini saýlamagymy, diňe birini goýup gitjegini aýdypdy.
Bermejek bolup gaty darışdym. Kän ağladım, ýöne razy bolmady. Sen maňa galdyň. Ýanyma sen aldym. Onu iyi verdim. Men seni saýlapdym. Keşke seni saýlamadyk bolsadym. Keşke seni saýlamadyk bolsadym. Hadi gelirim çağalar. Nereye? Yine var yalnız. Inni sen ýeki galdyň. Sen mamlekinin kardeşim. Bay bolsam eyderin beyderin yerdim. Hiç birine etip bilmedim. Aram ecemi görmäge giderin. Belki mahal enes bilen emränim görür. Şimdi Indi nähili? Şükür gowy. Inni men umysyz däl. Başımdan bir giden zat geçti. Gurrun versen gaty köp wagtlar. Ýöne saňa şunu aýdaýyn. Bol geçiller maňa köp taýda öwretdi. Ejemi tapdym, dogunumy tapdym. Ýöne olar meni gaty bir halamadylar öýdýän. Olaň seni halamak üçin mümkinçilik berdiňmi? Olar birini halajak adama kelmeýänden oklar. hoş Hoş geldiniz Mesut ağa. Hoş gördük. Sahip ol. Elimdäki zatlaryň gadryny bilmegim üçin köp wagt gerek boldy. Bunu anlamam için. Muny bilmek üçin köp zat ýitirmelik edim. Ama Ýöne ahir bildim. beni Meni bağışlar mısınız? anne. Ece? Murat, Ben çok. Men gaty köp ýalňyşdym. Ama artık Ýöne inni ýalňyşlan bilýän. artık Inni paýlaşjak, şükredeceğim. şükretjek. Mundan soň hiç kim göwüne degjek gel. Yalan söyleyecek däl. Sen de Tenem meni bağışla Ece. oğlum. Balam. Mesut, doğunun tap. O sen doğunun. Özüm gaty gowy adam. Kaka, ağam geldi. Ağam geldi. kardeşim. Doğanım. Gel verik, gel. Göy ver inim, göy ver. Sonunda Ahire ikizem öz haklarynyň hoşal bolmagy öwrendiler. Sebäbi özlerini bildiler. Allah olar synady, özlerine getirdi. Olar şükür etmeni öwrendiler. Durmuşyň lezzeti şükür etmekden geçýär. Sebäbi şükür eden nygmatlaryň eýetini mudam aýatlýar. Şükür eden çakyny biler, özüni tanar. Şeýdem Allah'ın tapar. Onu tapan nämen ýitirer? Onu itirenem nämen tapar.